Satira diýip dünýä gelen ogul men. Satiradan azajyk bilen ogul men. Eşeklere eşek diýenim üçin şarpykdan medaly alan ogul men. Sany az, ýurdy giň, ýüregi ullakan, gözi kiçijek arslan türkmen. Şu ýylda 98-e barsa meňzeş türkmen. Seň ogluň men, seň barsyň men. Häzir daşary ýurtlarda ösen ýurtlarda onunjy klas zady gutardy şuňa hü diýenler. Olar juda bolmanda halys zat oýlap tapyp bilmände bir dört adam bolup müner ýaly samolýot oýlap tapýarlar. Bir 40-50 kilometre gidibilýän. Biziňkiler intek görşüňiz ýaly zalda oturmanam bilenok. Oturaýanam el çarpmanam bilenok. Men ýene öz aramyzda galsyn gep. Men bilýän häzir ýazgam gidip dur bu ýazgy üçin maňa köp sorag sowal bolar. Belki, Alla ugruna etse, çarpygam dadaryn. Ýöne siz üçin dadýan. Men ýene bir zady bilýän, ertir men urýan wagtlary aglamaga derek el çarpjagyňyzam bilýän köpüňiziň. Köpüňiz gynanarsyňyz. Ony durmuş subut etdi. Ýöne türkleň ajaýyp bir sözi bar. Sen ýanmasaň, o ýanmasa, men ýanmasam, bu garaňky dünýäni kim ýagtyldar diýýär. Şonuň üçin, belki, ýanmak meň paýyma düşendir, dogrusyny malanmak welin, ýene bir gezek ýatladýan, çilimden, özüňizi aldaýandan, ogrudan, namartdan, sözünde tapylmaýandan, nikasyny her bazarda bozubilýänden ägä boluň, ýoldaş bolmaň, ýüzüňizi gyzardar. Sözünde tapylmaýandan wapşe daşda duruň. Beý diýsem, bergidarlar size degişli däl. Algydarlar size degişli ýeri bar, algyňyzy almarsyňyz. Ýok! Ýok, şony kim bagyrda berjeg-ä bize. Hä, modadyr öýdýäňmi şony? Doly alyň diýen bolup gelýär. Iki million alyň mawy ýürege düşdüň. Beýtme, ýüregi suw etdiň-aý. Almarsyň diýdi, almarsyň. Türkmeniň sözi iki çykmaz. Alaňok şony. Bolsa bereris-dä. Ozaňam sen türkmen adamsy bilýäň-ä, algy köp ýatsa bergä döner diýip. Waý, sen bileňakmy şony, algydar bergidaryň guludyr diýýänini. Hä-äý, bilýän. Sen nesip bolsa almarsyň. Däli işana-da bize pul düşmez. Ýok, degişýän. Sen-ä bu gün satyn alşaň. Bize pul düşer. Siziň beýik bolmagyňyz meni beýgeldýär, mähriban tomaşaçylar. Beýgeliň, professional boluň, öwreniň. Dogrusu, ýazgylary rugsat edýänim siziň öwrenmegiňiz üçin, sebäbi size telewizorda, radioda öwrenere zat örän az bolýar. Siz meni gödek diýmäň, men gödek däl. Çynymy aýdýan. Soň düşünersiňiz wagt geler. Ýöne ýok, gara pişigi garaňky tamdan gözläp, budumyza el urup, olam elimiz boş geçip, Gurbannazar pahyryň ölenleň ölümine sebäpkär ýaly diriler hyrçlaryny dişleşip ýörler diýýär. Ýitireňizseň düşünersiňiz, ýöne siz ýitirmäkäňiz düşünjek boluň. Men haýyş edýän, sargyt edýän.